Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm dindaşlar, aziz doğumlar, aziz Türkmenistanlılar. Ve bugün kim nasip olsa yine de 23 Ramazan 1445 ve April ayının 2004 yılın April ayının ikisi ve nasip edenden bugün Kıyamet ve insan surelerini okumakçı. Adet edinişimiz yarı Arapçasını ve Türkmençe manisini nasip olsa birlikte. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bi yevmil kıyameti ve la uqsimu bin nefsi levvameti. Yahsebul insanu illen necma izamehu ve la kadirina ala en nusevviye benanehu. Bel yuridul insanu liyefcure emamehu. Yes'elu eyyâne yevmül kıyameti. Fe ize bârika bâsara ve hasefel kamer ve cümiye şemsu vel kamer. Yekulul insani yevme izin eynel mefer. Sadakallahul azim. Buyuruyor ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen kıyamet gününe kasam olsun. Özünü yazgırıp puşman ediyen canı kasam olsun. İnsan ölümden son biz sünkleri yığınap onu dirilip bilmez öydüyer mi? Elbette biz onun barmaklarının uçlarına çelli onu önkü yağdayına getirmeye gücümüz vardır. Emma insan günah iş etmek için önüne kıyameti inkar etmek isteyer. Ol kıyamet günü kaçan bolur deyip yansılap sorayar. Korkudan yana gözlerin kamaşan, ayın şuğlasının dolu yitip tutulan, gün bilen ayın yakınlaşan vakti, şolgun insan kaçar yalı yer bar mı diyer. Yok, sığınara hiçbir yer yoktur. Bismillah. Kella lebazer ila rabbike yevme izinil müstakar. Yunebbâul insâni yevme izin bime kaddeme ve ahhar. Bel insân ala nefsihi basiratun velev elqa me'azirahu. La tuharrik bihi lisaneke li ta'cele bihi. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'anehu. Fe ize qarânehu fettebi Kur'anehu. Sümme inne aleyna beyanehu. Kella bel tuhibbûnel acîlete ve tezerûnel ahirete. Vücuhun yevme izin nadiratun. Ol gün karar tapılacak, barılacak yer senin perverdigarın huzurudur. Ol gün insana eden ve ortağa koyan ehli işleri haber verirler. Şoňa göre hem sylağını alır. Ol türlü görünüşlü sebepleri bildirse de insan öz-özüne şayat bolur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, onu sana vahiy edilen Kur'an'ı unutmazlık için dillerini gıymıldadıp içinden çaltık bilen gaytılacak bolup durma. Düşündürüşü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelen vahiyini unutmazlık için heniz vahiyinin sözleri doğru kurtarmanka onu çaltık bilen gaytalayar eken. Ayette bu vakı barada ediliyor. Sebebi onu senin kalbinde cemlemek hem de onu okutmak bizim işimizdir. Biz onu Kur'an'ı okanımızda sen hem onun okuluşunu izarla. Taqiq onu sana düşündürmek hem bizim işimizdir. Yok, siz vaktlayın, tiz geçen zadi dünya yaşayışını söylersiniz. Onun için ahireti terk edersiniz. Olgun yalpıldap duran nurlu yüzler çın müminlerin yüzleri olar.
vücuhun yevme izin nadiratun ila rabbika naziratun ve vücuhun yevme izin basiratun tezunnu in yuf'ala biha faqiratun kella iza belagatit terakiye ve qila men raqin ve zanne ennehul firak veltefattis saqu bis saq illa rabbike yevme izinil mesak fela saddaka ve la salla velakin kezzebe ve tevella. Ol gün niçeme yüzler kaygılı bolar. Özünün bilini bükecek belanın, urgynun boljagyna göz yetirer. Kapır kişinin canı boğazına gelende yanındakylar muny gowulaşdyrjak ýokmy diýerler. Onuň özü de aýrylyk wagtynyň gelendigine göz yetirer. Aýagyna çalyşar, can howly bilen hars bolar. Ol gün barıljak yer diňe Perwerdigäriň huzurudur. Ol kapır kişi ne dini tasdiklardy, ne de namaz okardy. Ol hakikaty yalan hasaplap ondan yüz öwrerdi. Velakin kezzebe ve tevella. Sümme zehebe ila ehlihi yetemetta. Evlâ leke fe evlâ. Sümme evlâ leke fe evlâ. Yahsebul insani en yutraka suda. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna. Sümme kana alaqatan fe khalaqa fesevve. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Ol hakikaty yalan hasaplap ondan yüz öwrerdi. Öz eden işinden hem monça bolup öz ýakynlarynyň ýanyna barardy. Saňa laýykdyr ol azap, laýykdyr. Soň ýene de haýp seniň halyňa, saňa laýykdyr ol azap, laýykdyr. İnsan özünden hasap soralmaz öýder. Ol dökülen erkeklik suwundan bir damça dälmidi? Soň ol ene rahminde laqtagan boldy. Bes Allah ony insan halynda ýaradyp, ona surat berdi. Ondan erkek we aýal edip iki jüwit yaratdy. Bullary hemmesini yaradan Allah'ın ölüleri täzeden diriltmäge heýdi güýji ýetmezmi? Sadakallahul azim. Allah Teala bizi hayırlısıyla özünün sevgili bendelerinden eylesin inşallah. Ve nesip edenden Kur'an-ı Kerim'in 76. suresi, İnsan suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 31 ayetden ibaretdir. Sürenin ilkinci ayette insan marada ağzılık başlanýandygy üçin ona bu ad berilipdir. Bu sürede insanın kemale gelmegi, ondaky bolmaly häsiýetler we ahiretdäki beriljek sylaglar beýan edilýär. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel ata alel insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en meskura. İnna halaqnal insana min nutfetin emşacin nebtalihi fec'alnahu semi'an basira. İnna hedeynahu s-sebile imme şakiran ve imme kefuran. İnna a'tadna lil kafirine selasile ve aglalan ve sa'ira. İnnel ebrara yeşrabuna min kesin kâne mizacuhu kafura. Aynen yeşrabu bihi ibadullahi yufeccirunahu tefcira. Yufuna bin nezri ve yakhafuna yevmen kâne şerruhu müstatira. Ve yutimune ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira.
İnnemâ nut'imukum lâ vechillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûra. İnnâ nehâfu min rabbinâ yevmen abûsen kamtarîrâ. Feveqâhumullâhu şerre zâlikel yevmi ve leqqâhum nadraten ve surûra. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen döwrüň içinden adam yaradylmazdan öňki şeýle bir zaman geçdi berýän ol döwürde insanyň ady hem agzalmazdy. Biz insany gatyşyk nuftadan, suwdan yaratdyk. Biz ony synak görmek üçin ony eşidýän we görýän, barlyk edip yaratdyk. Biz ona dogry ýoly görkezdik. Indi isle şükür etsin, islede bigadyr bolsun. Takyk biz kapyrlara dowzakda zynjyrlar, gandallar we kızgın alawlar taýýarladyk. Salih insanlar hoş boýsly Kafur çeşmesiniň suwundan goşulan käselerden cennet meýini içerler. Ol Kafur çeşmesinden Allah'nyň ýakyn bendeleri içerler we isleýişleri ýaly çogdurup akydarlar. Olar dünýä ýaşaýşynda öz sözlerine durup şeri aýylgyçlygy hemme ýere ýaýran kıyamet gününden gorkardylar. Özleriniň söýýän zatlarynyň Allah'ın razılıgyny kazanmak üçin garip gasara, yetim esire tagam bererdiler. Olar biz size diňe Allah'ın razılıgy üçin iýdirýäris. Sizden munyň garşylygyny, öwezini islemeyişimiz ýaly minnetdarlyga hem garaşmaýarys. Takyk biz insanlaryň ýüzlerine gaýgygan getirjek günne Perwerdigarymyzyň gazabyndan gorkarys diýýärdiler. Biz Allah olary ol günüň erkençliginden gorar, olaryň ýüzlerine nur, köňüllerine şadlyk berer. Ve cezâhum bima sabaru cenneten ve harîra. Muttaqiîne fîhâ alal erâiki la yarawne fîhâ şemsen ve la zemherîra. Ve daniyeten aleyhim zilaluha ve zulillet kutufuha tezlila. Ve yutafu aleyhim bi aniyetin min fiddatin ve ekvabin kanit qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Ve yuskavne fiha ka'san kana mizajuha zencebila. Aynen fiha tusamma salsabila. Ve yetufu aleyhim bidanen muhalladun. İza ra'aytahum hasibtahum luluyan mansura. Ve iza ra'ayta semma ra'ayta na'iman ve mulken kebira. Aleyhim siyabu sundusin hudrun ve istibraqun ve hullu esavira min fiddatin ve sekahum rabbuhum şaraben tahura. Sabır edendikleri için olary cennet ve ýüpek lubaslar bilen syýlaglar. Olar kürsülerine yassanyp diň jararlar. Ol ýerde ne gün ıssysyna, ne de dondurjy soğugy sezewar bolarlar. Olara cennetin ağaçlarının kölegeleri awanyp durar ve üstlerine sallanyp duran meýeler iýmek üçin ýakyn aňsat bolar. Olaryň daş döwregine hyzmatgarlar, kümüş gaplar, obadan käseler bilen aýlanarlar. Ol kümüşden gaplar belli bir ölçege salynandyr. Olara zencebil şerbeti goşulan käselerden mey şerbet guýular. Bu ady selsebil bolan çeşmedendir. Olaryň daş döwregine ebedilige ýeten cennetin ýaş hyzmatkary olanlary aýlanarlar. Olary göreninde olary ýalkymlaryndan ýaňa daş döwrege sepilen dürdürey dersiň. Ol ýerde haýsy tarapy seretseň nygmat we ulumylk, bolçuluk görersiň. Olaryň eginlerinde inçe ýa-da galyň ýaşyl renkli ýüpek we atlas eşikleri bolar. Olar kümüş bilezikler dakynarlar.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تؤت منهم أسما كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون عجيلة ويأذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسراهم فإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرات فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Olar eginlerinde ince ýa-da kalın ýaşyl renkli ipek we atlas eşikleri bolar. Olar kümüş bilezikleri takynarlar. Olaryň Perwerdigary özlerine sap meý şerbet berip, "Ine bular siziň sylagyňyzdyr. Siziň eden rahmetiňiz tagallagyňyz ýerine düşdi" diýer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, taky biz sana Kur'any belli wagtlarda bölek edip indirdik. Biz sen Perwerdigaryň hökmüne tabim bolup sabr et. Olaryň içinden günäkara we kapyra tabin bolma. Sen ertir akşam Perwerdigaryň adyny tesbih et. Gijanyň bir bölegini ona secde et. Uzun gije onu tesbih et. İnsanlar bu wagtlaryň dünýä ýaşaýyşyny söýüp, ona höwes edip, öňlerine garaşýan ol agyr güni ahmal edýärler. Olary biz yaratdyk, agzalaryny bir-birine bagladyk. Biz elbetde islan wagtymyz olary başga insanlar bilen çalyşyp bileriz. Takyk bu bir öwütdir. Indi kim istese Perwerdigaryna barýan ýoly tutsun, islemeýän tutmasyn. Allah bir zady islemese, munasyp görmese, onu siz isläp bilmersiňiz. Sebebi Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Ol islänini rahmetine salar, zalimler üçin bolsa dozakda jeber jepaly azap tärlap goýandyr. Sadakallahul azim. Ki şu aýda 30-njy aýatda ve ma teşaûne illa en yeşâallah innallaha kâne alîmen hakîma. Allah Taala islemese, Allah Taala bir zady islemese, munasyp görmese bendelerini isletmezmiş. Şundan çıkarılacak neticelerden kıyamatyň hakdygy, ahiretin hakdygy, bu dünýäniň ýalançydygy ýatdan çıkarmaly däl, ýene de bir gezek oýlanmaly we Allah Teala bir näçe ýyl mundan ähli halk bolup köpçüligimiziň kalbymyza salan zalimden diýmek arzuwyny, azylyk, jebislik arzuwyny, iman arzuwyny bize nesip meýesser eýlesin. Ve izleşler, ýene de bir gezek sizi mübarek Ramazan aýy bilen kutlamak bilen kılyan namazlarınız, taat ibadatlarınız, dilekleriniz Allah dergahında kabul olsun. Oradalarınız kabul olsun. Dilekleriniz kabul olsun. Arzularımız hasıl olsun inşallah. İman, ağzı birlik ve cebislik bilen başna ýaş ýara hökmünde zalyma garşy ağzı birlikde ulanyp zalyma yerini görkezmek, onu düzeltmek, düzelmejek bolsa çalışmak Allah Taala özü bize müyesser eylesin. Ey asly imanly, asly halal, adaletperest türkmen halky, Allahu Teala sizin her bir dileğinizi kabul eylesin inşallah. Allah'a emanetsiňiz. Ýene de görüşýänçek, ýene de Allahumma inna eselike imanan da ve eselike kalben haşi ve eselike ilmen naf ve eselike akhina sadık ve eselike dinin qayyim ve eselike afiyete min kulli belek ve eselike tamamel afiyek ve eselike demamel afiyek ve eselike şükre ala afiyek ve eselike nanin nas. Allahumma eşkili zalimine biz zalimin ve ehricne min beynihim salimin.
Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ighfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekmul hisab. Rahmetke erhamer rahime Allah'ım ya Rabbim. Öýüň gora beri, maşgalary bir-birini gowuşdyra beri. Sağlykda, amanlykda, salamatlykda, akyl ýoly bilen, paýhas ýoly bilen, döwrümüziň kanun ýoly bilen belalardan sowulmagymyzy özüň meýesser nedip eýläber. Amin. Ya Rabbil alamin. Rahmetke erhamer rahime. Allah emanet olun izleşler. Keyifli görüşürüz.